Ol Ol Nurmuhammediň özi halkyň ýüreginde dur. Nuryň aýdan aýdymlaram halkymyzyň içinde aýdylyp ýörse, onda hiç haçanam öçmezem, ýitmezem, ýatdanam çykmaz. Bir ýol. Nurmuhammet Meredow. Siziň şägirdiňizmi? Hawa. Hakyky ilkinji şägirdim. 86-njy, 87-nji ýylda biz toýa gatnamyzda nirä toýa barsak gelýärdi çaga. 11-12 ýaş bolmaly, 86. Gelýärdi, ha? Şo gelip sahnada ýanymyzda oturar, biz soň uje öwrenişip gitdik oňa. Her toýda gelýär, bizem gynanýarys, oturýar, tä toý oturýar, üçe çenli oturýar. Üçe çenli oturýar Nurmuhammet Meret. Hawa, 2-3 çenli biz bile bile gaýdýar. Çaga özem. Çaga 11-12 ýaşynda. Ondan şeýdip bir toýda bir iki sany aýdym aýtdyrdyk. Gowy sesi bar, aýdýar, ýatdan aýdýar. Berekella diýdim. Ol başda. Soň ondan men e, studiýa açdym, biz özbaşdak bolduk. Ýurdumyz, watanymyz özbaşdak boldy. Şonda studiýa açamda ilkinji zapisleri men e, käbir aýdymlaryň sazynam berýärdim. Taýýar sazyny, ýöne üstünden aýdaýmaly. Şolaram berýärdim. Onuň Ýaňlan diýaryma gatnaşdyrdyk. Ýaňlan diýarymda-da Amoýyn birinji ýeri aldym. Düşündim. Otar bolup, dostum üçin köýüp gitdim.